Ýüzlerçe bosgunlar Serbiýadan Horwatiýa geçmek üçin sowuk gowa şertlerinde ençeme saatlar serhet geçelgesinde garaşdylar. Horwat polisiýasy diňe 50 adamdan ibaret toporlary tapgyrlaýyn goýberdi. Öz nowatyna garaşan adamlaryň käbiri serhedi açyň diýip gygyrdylar. I don't know why they don't let us to go because we can't go back, and I don't know what we should do here. What should we do here? Siriýadan, Irakdan we beýleki ýerlerden gelen 10 miňlerçe bosgunlar Balkan ýurtlarynyň üstü bilen günmatar Ýewropa aşmakçy bolýarlar. My name is Ari Umar Muhammad. I come from Iraq. I come here going to Europe, but Europe, I don't think Europe is like this. It's a very bad life, very bad border. Please open the border. A lot of children. I have 4 children, 4 girls, my wife, my cousin, my brother, all together, family here, a lot of family here. Please open the border for our refugee. Horwatiýa, Sloveniýanyň näçe bosguny alyp biljekdigi baradaky gepleşikleri geçirýän pursady. Köp kişi serb-horwat geçelgesinde gabalyp galdy.